Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'a Leýse liwakatiha kâzibe Hafizatur rafi'a Iza rujjatil ardu rajja Ve bussetil jibalu bessa Fekânet hebâen munbessa Ve kuntum ezvâcen selâse فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين Alhamdulillah Allanyň towfygy bir ýagşy niýet bilen üýşüpdiris. Maksat näme? Öz kembutlerimizi jobran etmekçi. Adamda köp-köp kemçilikler bolýar. Bir kemçilik näme? Garnyňky. Oň içerden özi gygyrýar şo. Suwsanda, ajyganda, ýaltananda, ýadanda, mirizlände, Sagalanda, içerden bir ses gelýär. Men gawaldym diýýäň onsoň. Men suwsaýan diýýärsiň. Men ajygýan diýýärsiň. Men ýadaýan diýýärsiň. Men ukym gelýär diýýäň. Men ukymdan gandym diýýäň. Şu içerdäki bir ýagdaýlar bar, gerek zatlar. Oňa adam zähmet çekýär. Şol bir gerek zadyň biri näme? Ynsana iman gerek. Ol bir iman ki, ony dünýe ahyretini hoşwagt etjek. Şeýle bir iman gazanmaly. Allaha ynam, kyýamata ynam, jennete ynam, jähenneme ynam. Şu älem jahanda şu wagt näçe milliard ynsan ýaşap ýer. We geçen zamanlarda da milliard milliard ynsanlar geçipdir. We şolaň daşyny göreňde hemmesi şuň ynsan şuň. Şekli zahyrisinde hiç bir parh ýok, hiç kimde üç däne gulak ýok. Ýa bir adamda iki däne ýürek ýok. Ýa bir adamda üç däne aýak ýok. Ýöne şu Kuranda Allah Taala şol adamlaryň dastanyny getiripdir, görseň biri Garun bolup geçipdir, biri Ibrahim bolup geçipdir. Biri Musa bolup geçipdir, biri Firaun bolup geçipdir. Biri Şeddat bolup geçipdir, biri Siddik bolup geçipdir. Biri Abdullah ibn Ubey munafyk bolup geçipdir, ady musulman. O biri Talha we Zubeýr bolup geçipdir. Şu adamlaň emel kerdine farh berýän zat näme? Inke mibini halafe ademen. Inke mibini halafe ademen. Nisten adem meger halafe ademen. Daşyndan görende hemmesi halafe adem, adamzadyň halafynda. Emma näme parh berýär şu adamzadyň amalyna? Görseň bir zady bar, biri gülüp dur. We şo gülüp durulan zada o biri şoňa aglap dur. Näme parh berýär? Bir gün bir mesjitde, bir mesjitde de Ýolmazhanyň mesjidinde. Otam agşam namaz okuyacak bolup dur. Muezzin gitdi, azan aýtyp geldi. Indi tekbir aýtjak bolup dur. On tekbirden öňçe bir palanaçyň sadakasy bar şu gün. Adamlar namazdan soňra şoňa barmaly diýýär. Diýjek bolýar, aýtjak bolýar, dil çolaşýar. Ýene aýtjak boldy, dil çolaşýar. Ýene aýtjak boldy, dil çolaşýar. Oň oturan adamlar jak-jaklap güldüler. Metjidiň o tarapynda bir nowjawan oglan iki elini ýüzüne tutup aglaman durdy. Ozan men ondan soradym. Milletiň güleni belli de umuman millet gülüp ýa biri dil çolaşsa, hulasa bir Ýagdaý gelse derrew çykan jak-jaklap gülüp başlaýarlar. O men o jawandan soradym, sen näde agladyň diýdim. Näme aglatýar şony? O näme güldürýär bulary? Külli jamaat jak-jaklap gülüp duran adyna bu nowjawan oglan iki elini ýüzüni tutup gözünden ýaş aglap oty. Onda diýdi diýe, men özüm soradym, näme sen agladyň? Onda diýdi, men äşi dil çolaşanda bir lehze gabyr ýadyma düşdi. Kemen näne kem gabra girjek, Munkar Nekir soranda, Men Rabbuk, ma dinuk, men men nebiyyuk diýende, şonda men dilim çolaşyp jogap berip bilmän dursam, şonda men ýagdaýym näme bolar? Men şo ýadyma düşdi. Näme şol adamyň emel kerdine tägir berýär? Ynsany fakat besli bir zat. Tefekkur üýtgemeli. Düşüm üýtgemeli ynsanda ta amal üýtgesin. Ýürekdäki duýgy, tefekkur, düşüm. Oý adamda üýtgese, adamzadyň amelkerdi üýtgeýär. Ýogsa hemmesi bir adam daşyň. Şo bir adam eger içer ýagdaýy dogrulansa, şol adamyň daşary ýagdaýy hotba-hot dogrulanýar. Eger bir adam daşary ýagdaýynda biedebi bolsa, bet ahlagy bolsa, binamazy bolsa, bethijabi bolsa, bihijabi bolsa, sen şuny bil ki, şoň içer ýagdaýy dogrudy. Düýn bir däne aýallygyny gördüm. O Muhammed Emin Ahun Kerem gapdalynda otyr, men o-da dostum bir näse gözleşin diýdim. Jür boldy. Bir kişejik ýaňky mantow dyzyndan göňde. Ol okan çargat Şu şekil bilen hyýabandan gelýär. Iftihar edip gelýär. Meňede şu musulmandan 30 ýylyň içinde, 35 ýylyň içinde şu musulman türkmeniň namysyndan näme üýtgäpdir diýdim men. Aýa şuňa gurk geýdiripdirler şeýle maşy. Ýenjik geýdiripdirler şeýle maşy. Söwük geýdiripdirler şeýle maşy. Utandyryp geýdiripdirler şeýle maşy. Tüfeň tutupdyrlar maňa sen şeýle maşy geýmeli diýip. Pyçak tutupdyrlarmy? Hyýabanyň höre-köşeläpdirlermi? Öý, nädip ýaň, nädip ýaň, geý-dä şuny. Şeýdip geýdiripdirlermi? Ýok, bes. Bir zat şol, şol ynsanyň wujudynda bir zat üýtgäpdir. O-da näme? Tefekkur, pikir, oý. Çün şebet endişeýi kowmi harap. Asyl şey iman agydaň dogrulamaly. Tefekkuryň, zindigiýe näme diýip bileňo diýýän, şu dünýe näme şi? Şu dünýä näme üçin gelipdirsiň? Çün şebet endişeýi gowmy harap, gaýry halys gerdet bedesse simena. Miret ender sineş kalbi selim, der negahy u kej aýet mustagim. Dogra egir diýýäň. Heý, nätip sakgal goýup? Eneň öldümi? Ataň öldümi? Ýok. Näme diýip goýduň? Pygamber sünnet diýip goýdum. Heý, senden iridir. Nädip diýen ýaş başyňa? Mire dender sineş kalbi selim der negahe u kej ayet mustaqim. Dogry ha, sen laňyl dogry edip bilmeýän. Allah kuwwat berdi, dogry at takýa, dogry. Näme etýäpdir? Fikr etýäpdir. Pes nuhussin baýeteş tathiri fikr. Öňçe şu tefekkür dogrulamaly. Bineşi dogrulamaly. Negereşi dogrulamaly. Şu jahan biniňi dogrulamaly. Şu dünýe näme üçin gelipdir? Pes nuhussin baýeteş tathiri fikr. Ba'dezan asan şebet ta'miri fikr. Biz şu wagt jelseler şereket etýär. Fakat şu ynsanyň jahan binisi üýtgemeden şeýlemiş. Seň negereşiň Jamaň gybalynda, zendigiň gybalynda, hom, zowj zowjeliň hakynda şu 24 saat ýaşap ýaň, şuňa näme negereşiň bar? Şu negereşiňe görä adamzat amal etýär. Ne gadarly jakjaklap gülüpdi, we şolaň gülüp duran zadyna ol iki elini ýüzüne tutup, gözünden ýaş aglap otyr. Näme etýär? Nitýäpdir? Fikr etýäpdir. Otam şo bir tefekkür iki ynsana fark berýär. Şo näme musulman dogan? Kyýamata ynam. Öleňden soňra direlmeli we ebedi bir ýaşaýyş bar. Tökünmek ýok şoňa. Şoňa ýagyn etdiňmi? Allaha men bir gün jogap bermeli. Şu Allahy ki men ýokdan bar edipdir, gijäni getiripdi, gündizi getiripdi, kalbym urdurypdy, oňki-soňkyma gan aýlapdy, külli jografiýaýy wujudymda meniň hiç bir zadym öz wujudym öz ygtyýarymda de. Şol Allaha men jogap bermeli, direlmeli diýen o ýürekde otursa, şol adamyň keplemesi dogrulanýar. Gülmesi dogrulanýar, pikir etmesi dogrulanýar, agydasy dogrulanýar, amaly dogrulanýar. Emma şu tefekkür üýtgedim beýlälin, o dünýäň gaýgysy ýok, o tak pikir ýok, o tada dogry barahym bir iman ýokmy? O hem şol adam näme etýär? Üýtgemäne durýar, hemme zat üýtgäp durýar. Iza waqatil waqi'a her wagty ki kyýamatyň gopgullysy gopsa, kyýamat boljak bir gün. Haçan o kyýamat ýedi gat asman ýaryljak, ýedi gat ýer ýaryljak, çaşjak, iki däne kyýamat bar diýipdir Pygamberimiz. Bir kyýamat men mate fakat kamet kyýamatuhu. Pygamberimiz aýtýar, her kim öldi, şoň kyýamaty kaýym boldy diýip. Ýani öldüň, men öldüm, men kyýamatym başlady indi. Öwürläp bu dünýä gelmek ýok. Sen öldüň, seniň kyýamatyň başlady indi. Bir kyýamat boljak, älem jahan dargajak. O haçan boljak? Ýeriň ýüzünde pygamberimiz aýdypdyr, Allah, Allah, Allah diýen adam bolýança kyýamat waky boljak diýipdir. Ýöne şu asmanyň ýarylmaklygy, daglaryň göçmekligi, ýer-ýurduň dargamaklygy kim adamda görjek ony? Aňrybaş telek adamda görjek ony. Imanly adamlar kyýamaty görjek ýaly. Ýeriň ýüzünde bir Allah diýen adam bolsa, kyýamat boljak ýa. Otam şu ahyr zamanda Allahnyň feýselesi bolýar, kyýamat bolma bolup. Şonda näme etýär diýýär, Allah Teala bir ýeli berjek. O şo ýel sebäpli hakykat imanly adamlar bir üsgürjekler, asgyrjaklar, goltuklaryndan zatdan bir zat ýara çykan ýalak bolup, Şeýdip-de dünýeden gitjekdi. Gawy adam galjakýa ýeriň ýüzünden. Pygamberimiz aýdypdyr, şo zamanyň iňki gawy adamsy, şu ahyr zamanyň, ki hemmesi kafir indi, bu imanly adam ýok arasynda. Şolaň arasynda iňki gawy adam näme diýipdir? Bir adam ýoluň ugrunda fähşa iş edipdi, Iňki gawy adam näme diýip aýtdy? Eý, nädip dursuň? Gabadyrak etmerlemiň? Gawusy şo diýýär. Şonda kyýamat waky bolsa. Emma ondan bärde bir kyýamat bar, kyýamaty ferdi, ýani men öldüm kyýamatym başlady. Şo kyýamaty her wagtda inkar etýän adamlar bolupdyr. Ida wakatil wakia Her wagtyky kyýamatyň gopgunlysy waky bolsa, Leýse liwagatiha käzibe, o kyýamat gopgunlysy bolanda hiç bir ýalan diýýän adam maňa boljakýa, hiç bir inkar etýän adam boljakýa. Bu wagt gidip gelenmam, baryp gelenmam diýip beren kän. Emma kyýamat bolanda, ölüm başa gelende, şol gün adam ýagyn etjek, ki hä, indi hakykatmyş diýip. Abduhuwa bir diýipdir, Abduhu diýip bir dostumyz bar biziň Akgalada. Samawardap bejerýär. Om oňa biri diýipdir, Abdy däde şi çyndan ölenden soňra direlmemiş diýipdir. O da diýipdir, birçe ölle görä sen diýipdir, osam görersin diýipdir. Birçe ölle gör sen diýipdir, osam görersin diýipdir. Ebi Rezel Ukeyli radıyallahu anh geldi ya Resulallah, keyfe yuhillahul mevte? Allah ölüleri ne yapar diriltecek diye. Ne yapar dirilmeli? Guma girmeli. Emman zadyň çaşmaly. Awal başdan saçdan dökülecek. Beden çişjek, çaşjak, porsyjak, dargajak. Öz içerdäki kirim zatlar ýerdäkiler gelip bedeniň iýjekler. O süňk galjak fakat. O süňkde näçe ýyldan soňra o da gum bolup gitjek. Ýa Resulallah, ne yaparym direlmese? Keyfe yuhillahul mevte? Allah ölüleri ne yaparım diriltecek? Peygamberimiz rahnama etdi. Ölmene näçe delil bar? Birçe delil bar. O da näme? Şu görýän adamlar ölýär-de. Hemme kişi ynam edipdir şoňa ölmeli has diýip. Hiç kimiň ölme şeki ýok. Emma ölenden sonra bir zendigi bar, şoňa şek edilipdir her wagtda-da. Amma yetesâelûn adamlar bir-birinden näme hakynda soraşýarlar? Anin nebe'il azim şol ulakan waky kyýamatdan ölenden sonra direlmekniň hakynda şoň hakynda soraşýarlar. Ol kyýamaty ki ellezine hum fihi muhtelifun. Adamlar oň hakynda muhtelif. Ölüme hiç kimiň şeki ýok. Ölmelilige hiç kimiň gürrüňi ýok. Emma ellezî hum fihi muhtelifun. Ol kyýamaty ki öwrüläp direlmekligi ki bolarmyka, bolmarmyka adamlaryň ihtilafy bar diýip. Kella seýalemun. Allah hergiz beýle däl. Çalamlykjaklyga, çalahamlykda bilersiňiz diýip, boljagyny, bolmajagyny. Soňra kella seýalemun. Biraz wagt geçsin, Ajal başyňa gelsin, şonda bilersiň boljagyny bolmajagyny. Ýa eýýuhan-nas, eý adamlar, in kuntum fi raýbin minel ba'th, eger siziň kuçikdiren şekiňiz bolsa öwrüläp dirilmeklik hakynda, oýlan diýýär. Nämäňi oýlan? Özüň oýlan. Daş-töweregiňi oýlan. Ebi Rezen Ukyl soraýar, Ýa Resulallah, keýfe yuhillahul mawta? Allah näme ölüleri diriltjek? Milliard milliard ynsan ölüpdir. Näme direljek? Pygamberimiz aýtdy diýä, Amma mararta biwadin mumhil, meger şi derreden, tokaýdan, dagyň keweginden geçmediňmi? Ki o gup gury pati. Ýa gyş geçdi-de öwde. Äleň derrä barsaň bir däne ýaprak tapylanak, ot tapylanak, ýanna gury, garagany gury, ýylgyny gury, hemme zat gury. Thumma mararta bihi khadira, soňra ýene bir wagt geçende, ho, ýap-ýaşyl bolup ýatyp görmediň, gördüm ýa Resulallah. O kezalika yuhillahul mauta. Eýni şu otlaň direlişi ýaly Allah ölüleri direltjek diýdi. Asanjak. Ine şu kyýamat. Şu bag gygyryp dur her ýylda adamlar göde bize ölüp dur direlip dur. Siz de ölen soň direljek. Hom esli maksat musulman dogan şol iman ýürekde turmaly. Iza wakatil wakia, her wagty ki kyýamatyň gopgulysy waky bolsa, leýse li wakaatiha kazibe, kyýamat gopanda hiç bir ýalan diýen boljakka, hafizatun, kyýamat şeýle bir zat, Ölüm şeýle bir zat musulman dogan, nagadar adamlary ýere urýar diýýär. Rafiatun nagadar adamlar derejesini galdyrjak. Kimiň kimi ýere urjak? Ol adamlar ki bu dünýä sylagly, hormatly, atly, abraýly. Emma Allaha görä dämişdikler. Resulullah görä dämişdikler. Birküç ýyl boldy, bir däne äkiz gördüm. Bir nowjawan oglan, 18 ýaşynda, musulman, musulmanyň ady üstünde ölüpdir. Ölenden soňra bir iki sagat, bir az wagt geçenden soňra kalba şikafy ýetmez çykarýarlar şuny. Bärdäki ekin görende hoş tipdirin jabany şäher diýseň boljak. Garaja saç, bir gül ýaljak oglan. 18 ýaşyndaky. Heniz sakgaly çykypdyr. Täze bir zat baýa ýok. Gül ýaljak oglan. Emma iki sagat, bir näçe sagat gabra gömüpdir, çykarypdyrlar. Şuň saçy şeýle bir ak, şeýle bir ak, şu kagyz ak diýen şu kagyzdan ak şu. Küllen şekil bedel bolugly, başga bir bir wehşetnak. Ýazyp goýupdyrlar ady falany, näme etýänmişdik. Bes, aýdym saz, şu aheň we saza musiky gulak asýar, namaz okaýmaýanmyşdyk. Iki däne günäsi bar. Baş etýän işi ýok. Hafizatun, pes ölüm gelende nagadar adamlary, kyýamat bolanda şu dünýede sylagly adamlary ki Allaň aýdanyna görä bolmapdyr, gurjak şolar ýere. Rafiatun nagadar adamlaryň derejesini galdyrjak. Bu tada barmak somuzlaýan adamlar, at dakylýan adamlar. Aý Alla görä bolsam bolýa halk at daksa daksyn. Dine görä bolsam bolýa il maňa at daksa daksyn. Halyka görä bolsam bolýa halk maňa at daksa daksyn diýip halkyň kefini çeken adamlary bu dünýede kän bir sylag hormat ýok. Emma o tada Allah Taala galdyrjak şolar. Amal belli şert. Ida waqatil waqi'a ol wagty ki kyýamatyň gopgulusy waky bolsa ölüm başa geldi. Kyýamaty ferdi. Älem jahan dargasa. Leýse li waqatiha kazibe kyýamat bolanda hiç bir ýalan diýen adam oňa boljak ýa hemme kişi ýagyn etjek şol kyýamat hakmyşdyk diýip. Hafizatun kyýamat nagadar adamlary ýere urjak. Rafiatun nagadar adamlaryň derejesini göge galdyrjak. Haçan boljak ol? Haçan boljak kyýamat? Ajal gelende boljak. Kalla hergiz beýle däl ýa Allah bu dünýe bir bihuda bir zat bolsun. Ida balagatit taraqi ol wagty ki jan karkara gelse, bir gün geljek da şo. Hetmin şol gün geljek şo. Ida balagatit taraqi ol wagty ki jan çykarkara gelse. Ve qile men raq. Ferişteler inip dur diýär, rahmet ferişteler, azap ferişteleri gelip durlar. Kime gitmeli şony? Gözeşip durlar. Imanly adammy, imansyz adammy? Muhlismi ýa munafykmy? Ve zanna ennehu'l firaq. Adam şol gün ýagyn etjek. Ki şu gün kun äpberip gitmeli o günni. Awal ýöne gürrüň bardy. Diliň ujy bilen dünýäni äpberip gitmeli hawa. Kime galypdyr bi? Emma şol gün adam ýagyn etjek. Wa zanna ennehul firaq. Ýagyn etjek şu gün ruza judaýy. Näme bolýar? Jan çykmana durýar. Ba baýaň ujundan. Gelýär baldyra. Wal teffetis saqu bis saq. Ol wagty ki Allah baldyr baldyra ýabyşsa baldyr baldyryň üstüne ýykylýar. Baldyrda indi jan ýok. Gelýär dyza, gelýär göbege, gelýär gursaga. Wal teffetis-saqu bis-saq. Öýle gözläp, özüň gözläp galýar, o ruh çykyp gitýär. Ila rabbike ýewme izinil mesaq. Bu nirä garşy gitmeli? Kümmetde terjime Kuran bar, şoňa gitmelimi? Ýok. Allaha garşy gitmeli. Fela saddaka we la salla. Waý seniň halyňa. Ki bir ne bir dogry dogry iman getirdi bu diýe. We ne bir nam namaz okydy bu diýe. Awla leke fe awla. Waý seniň halyňa. Thumma awla leke fe awla. Waý seniň halyňa diýe. Şu tafi esli maksat musulman dogan. Iza waqatil waqi'a. Ha, kyýamat boldumy? Şonda nämäň nämeligi belli boljak. Oňa Allah at beripdir. Ýewmel ahire. Ahyrky gün. Öleňden soňra ertir ýok. Bir gün ýok, soňraky gün ýok, düýn ýok. Hemmesi bir gün şo. Ýewmut tagabun, ýewme ýejma'ukum li ýewmil jem'i zalike ýewmut tagabun. Ruzy şikest piruzi şo. Ýa beýlek cennet, ýa beýlek cehennem şo. Şo gün bellimiz boljak. Ve enzirhum yevmel hasra. Şol hasrat gününden gorkuz diýär Allah pygambere. İz kudiyel emru ve hum fi gafleti ve hum la yu'minun. Ol bir gün ki peýse ediljek falany şun ölmeli. O da gaflatda hoş beýläk beýläk barýan diýip. Heniz dogry iman gazanan ady ýok. Şol günden gorkmaly. O haçan boljak kyýamaty külli? Iza rujjatil ardu rajja. Ol wagty kişi külli küre zemin. Gaty suratynda titrediljek. Külli küre zemin titrejek şeýle. We bussetil jibalu bassa daglar bir-birine uruljak şeýle. Fekanet haba'an munbassa külli daglar eýni bir gobar ýalak boljak. Iza zulziletil ardu zilzalaha ol wagtyky külli küre zemin sandyrylsa, titredilse we akhrajatil ardu athqalaha külli küre zemin öz ýüklerini içinden çykarsa, gyzyllar, kümüşler, defineler ki bu dünýede oň üstüne adamlar ölçüp gezipýärler, zyňjak özüň göň, gabyrlar zyňjak göň, adamlar zyňjak göň. We qalal insanu ma laha insan şol gün aýtjak ýere näme boldy? Ýere ol beýle dädi, rahat durdy. Bu gün ýere näme boldy? Ýewme izin tuhaddisu ahbaraha şol gün diýe Allah Taala ýer keplejek diýe. Bi enne rabbeke wahalaha şol gün Allanyň emrine ýer keplejek diýe. Pikir etme dil kepleýärmika diýip, dodak kepleýärmika diýip. Lalla-da dil bar, lalla-da dodak bar, lal kepleýär. Allanyň emri, Allanyň emri eden ýer keplejek. Şol gün şo ýer keplejek, ştada falany namaz okydy, ştada falany gybat etdi, ştada falany töhmet urdy, ştada falany falanca toý tutdy, ştada falan falan etdi. Ýer ýekan-ýekan keplejek diýe eden işden. El-Kari'atu mel-Kari'a we ma adrake mel-Kari'a. Ýewme ýekunun nasu kel-feraşil mebsus. O kyýamat bolanda bir wehşetnak. Ýa eýýuhan-nasu ittaku rabbakum. Eý adamlar öz Rabbyňyzdan gorkuň. Inne zelzeletes-saati şeý'un azim. Kyýamatyň gopguldysy bir ulakan bir ulakan bir zat diýýär. Kyýamaty ferdi-de bir ulakan bir zat, kyýamaty külli-de bir ulakan bir zat. Bir ulakan bir waka şu. Ve teran-nase sukara adamlar görersiň diýe, kim mesim kadirsin diýe kıyamet bolanda. İze sema'un şakkat asman ýaryljak. Ve izel ardu muddet ýer tamam ýazyljak şeýle. Ýumşap ýumşap. Ýeriň ýüzünde çökek ýer galjak ýa. İze şemsu kuwirat gün binur boljak. Ve izen nujumun kederet ýyldyzlar binur boljak. We idel jibalu suýrat daglar göçüp, eýni suw ýalak akyp gaýtjaklar. We idel biharu fujjirat derýalar göge galyp, şu ýere garşy şu akman durjaklar. We idel biharu sujjirat külli derýalar ot aljak diýýär şol gün. Näpor bir wehşetnak bolmaly şu zat. Iza rujjatil ardu rajja we bussatil jibalu bassa fekanet haba'an munbassa külli älem jahan dargagly külli bir zemin sap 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 boljak adam. Ýeriň ýüzünde bir jandar galjak ki. Hemme zat öljek. Ondan sonra kim galjak? Allah galjak. Ferişteler de öljek. Dört tane olakan ferişte bar. Ola da öljekler. Cebrail aleyhisselamın Allah'ın emrine Ezrail aleyhisselamın canını alacak. Ondan sonra Mikail. Ondan sonra Israfil. Ahir Allah aýtjak diýär. Ya Cebrail kim bar? Kim bar? Kim kim galypdyr? Onda aýtjakdy, Ýa Allah, arşyň aşagynda men galdym-ow. Bimesal ýa Allah sen maňa. Ony Allah Taala emr etjek, sen öz janyňda özüň al. Ezrail aleyhisselam şonda şeýle bir çygyrjak diýe Allah'ın emrine. Ezrail aleyhisselam Allah'ın emrine oňda jan çykjak. Şeýle bir çygyrjak diýe ki, eger şonda jandary bolsa, şoň sesini eşidip diýe ýüregi ýaryljak. Hiç zat galjak ýer. Külli küre zeminde hiç bir jandar ýok. Ýedi gat asman, ýedi gat ýeriň arasynda. Ozam 40 günläp şu form bolup galjaklar. Ozam 40 günden soňra Allanyň arşynyň aşagyndan Adamzadyň nutfesi ýalak bir ýagyn ýagjakdy. Äýni ýamaşa ýagyn ýagjak. Onam äýni şol ýagyn ýaganda ölüp batan däneler näme direlýär? Adamzadyň wujudynda Allah bir däne bir bölek süňk goýupdyr. Ajbul dent diýerler. Şol süňk hiç wagtda çürimeýärdi. Şol biziň dänämiz awal Allah bir damja suwdan berjekdir. Şol şu wagtda biz ölüp ýatan adamlaryň dänesi ýerde şu wagt galygly, şo ýamaşlardan adamlar hil ötüň direliş ýalyk direljekdi. Kullu ibn Adam yabla we ya'kulu turab. Pygamberimiz aýtýar, adamlaryň oglunyň wujudy hemme çüýrejek şu diýip. Şu külli beden çüýrejek, ak ýüzler çüýrejek, goňur ýüzler çüýrejek, gara ýüzler çüýrejek, hemmesi çüýrejek illa meger bir süňk bar. Ajbu zenep. O goruň süňki diýýär oňa. Şu ýanbaşyň soňky süňki şo. Minha hulik we fihi yurakkab. Şondan ýamaşlardan adam bejeriljek. Eý şu arpa dänelerini gömüp gaýtýarsyň. Bugdaý dänelerini gömüp gaýtýarsyň. Adam zadyň dänesi şu ýerde ýatyr. O hem ony tejribe edipdirler, azmaýyş edipdirler, bir adam ölüpdir. Barýarlar arap danyşmetleň men filmini gördüm. Şony elekden geçirýärler. Şu ölüp gidipdir, tamam süňk ýok, hiç zat ýok. Elekden geçirýärler şol gumlary, içinde däne çykýar, badam hoz ýalak bir däne. Her näme etýäň diýersi diýe. Müň derejede demir gaýnaýar. Müň dereje oklap görýärler, hiç zat bolanok. Şol däne ýerde ýaty, Allanyň arşyna şan ýagyn ýagjak, tamam adamlar şo ýeriň eteginde jeset dogrulanjak. Onam Allanyň emrine ýuwaş, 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 ýuwaş göňe çykjak. Fangdur ila athari rahmetillah ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle. Keýfe yuhyil arda ba'de mawtiha. Näme Allah ýer direltýär ölenden soňra diýe. We kezalika tuhrajun. Siz şeýle ölüp ýatan dänäň direlşi ýalak. Arpa däne näme direlýär? Nar, ýa Garpyz näme direlýär? Dänejigi. Şu göňe çykýar dämi? Eýni şoparym sizde direlýär. We kezalika. Eýni şoparym sizde tokradan çykaryljak ýerden. Onam kelle gaýrak garşy Adam göňe çykyp gelýär, çykyp gelýär, çykyp gelýär göňe. Hemme adamlar direlip dur. Her kim burnuň ujuny gözlejek diýär. Şeýle ne? Görünýär şi. Her kim öz gaýgysy. Ýüzüm garamyka, akmyka? Ýewme tebyaddu wujuh. Ýüzi ak bolsa, cennet ýeriniň alamaty. We tesveddu wujuh. Ýüz gara bolsa, cehennem ýeriniň alamaty. Türkmen doga etýär, ýüzüň ak bolsun diýip. Türkmen şo günüň gaýgysyny edipdir. Ýüzüň ak bolsun şol gün. Şol gün belli boljak. Bu tada ak garalykdan peýda ýok. Şo tada ýüzüň ak bolmaly. Kyýamatda başga adamda reňk boljak ýa, ýa ak boljak, ýa gara boljak. Bu tada muhtelif bolup otyr. O tada ak bolsa jennetiniň alamaty, gara bolsa cehenneminiň alamaty. Otam şeýle gelýär, gelýär her kim öz ýüzüni gözläp. Her kim direlip Imanly adamlar Allah Teala egin-baş geýdirjek, külli älem jahan mähşeri üýşjekler hem şo zat. Awwal ahyr Adam atadan ta ahyry noktaýy gyýamat her kim bolsa şu taýda gelip hazır boljak. Dünýeden direlip turanda hemme kişi lohtu urýan eneden dogma ýalak, eýni hatne edigsiz Şu forum diýen mähşere çagyryljak adamlar. Soram Allah Teala imanly adamlara, zenalara ekram edip egin-baş berjek. Ýöne başda duranda hemme kişi loh dogurýan, meýdana garşy loh dogurýan Hazreti Aýşe radiyallahu anha ýa Resulallah diýdi. Adamlar bir-birini gözlemermi? Erkekler heleýleri, heleýler erkekleri ýa Aýşe diýdi. Ýagdaý mundan kyn diýdi. Adam otada bir-birini gözlemäne ýagdaýy ýok. Jennet cehennem mamla boljak. Otam şonda Allah Teala aýtýar sada. Ve kuntum azwajan thalatha. Siz şonda üç güruh bolarsyňyz diýýär. Bu tada Hanefi men, Maliki men, Şafii men, bu Wehhabi, bu Osmani, bu falan, o Yehudi, bu Mesihi, o tada o taksim ýok. O da jaýynda her gaýsyny tep-tep edip goýjaklar. Ýöne derkul adamlara ahyr jennet cehennem feýsele bolma bolýar. Adamlar we kuntum azwajan thalatha. Siz üç güruh bolarsyňyz diýýär Allah Taala. Awalky güruh näme? Fa ashabul meýmeneti ma ashabul meýmene. Dessirasylar, hoş abahaly dessirasylar. Olar kim? Name amal sagyndan beripdir olaň. Jennetileriň alamaty. We ashabul meş'emeti ma ashabul meş'eme. Desti şefiler. Olar kim? Name-i amallary sol ellerine beripdir olaň. Cehenneminiň alamaty. Wes-sabiqun as-sabiqun. Bular hem mu'min. Sybgat alýarlar. Haýsy bir gawy işde? Sahabalar we sahaba meňzeş bolup ýaşan adamlar. Ulaikel mukarrabun. Indi şu üç güruh jemaat çydardy. Name-i amallary sagyndan beripdir, o depeden perişdeler inýärler. Name-i amal paýlanýar şonda. Sag eline sag jennetiligi, sol eline sol cehennemiligi, o sabikun olar dem, olar endi asli hakykat Hudaýa ýakyn bendeler, olaň name amal sag elinden. Name amal başga ýerden berjek bolup duranok. Ýa sagdan, ýa soldan. O bir aýatda gelýär, kafirlaň, munafyklaň, şu dünýeden dogry iman gitmedik adamlaň perişdeler ýüzüni göresi gelenok diýip. Nireden berýär diýär? Min wara zahrihi. Arkasyndan berýärler diýýär. Meh namaň aldyk diýýär. Ve kuntum azwajan thalatha. Üç güruh boljak. Olar nereden boljak indi? Feýsele bolýar sada. Mukarrabun bilen ehli ashabul yemini ho cennete garşy ýollaýarlar. Wasiqallazina ittaqaw ila rabb wasiqallazina ittaqaw rabbahum ilal jenneti zumara. Ol imanly adamlary name amallary sagyndan berlipdir olaň. Wes-sabiqun-es-sabiqunlary olary sürülýärler ehtiram, sylag, hormat bilen atyň üstünde, merkebiň üstüne. Wesiqallazina ittaqaw rabbahum ilal jenneti zumara. Güruh, güruh, güruh jennete başyna ýetýärler. Hatta iza ja'uha ta ki jennetiň gapysyna gelýärler. Ve futihat abwabuha gapysy açyldy. O içeri gözýärler. Ve qala lehum khazanatuha. Öňünden perişdeler. Hoşamet guýa çykjaklar. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum salamun alaykum. Salam berjekler perişdeler. Näme üçin? Bima sabartum. Dünýede sabr etdiňiz. Şu tada sabr etmeseň iman saklap bolmaýar. Kefiň öňünde sabr etmedi. Halkyň täne teşnigiň teşnigiň öňünde sabr etmedi. Namaza gaýym durjak bolsaň sabr etmeli. Hijaba gaýym durjak bolsaň sabr etmeli. Kynçylyksyz bolmaýar. Selamun aleýkum bima sabartum. Sabr etdiňiz. Udhulul jennete. Baryň jennete giriň diýip aýtdy. Jennet näcele ýerinde? Allah tawsip edipdir jennet. Fi jannatin naim. Durşy nygmat bolan baglyklar. Jennet diýdigi baglyk, jennat. Baglyklar. Paýynterin dereje jennetiye şu dünýäň 10 barabary jennet berjek diýýär. Kelläňe syganaga. On barabar şu dünýäň on barabary paýynterin dereje jenneti näjire bolmaly? Sen hesap et. Çankilin wagty ki fezany berdi Amerikaya asmana gidip gelýär. Asmana gitýär, öwrüp gelýär. O zaman ondan soraldy de şu fezadan soraldy. Näme şu depede diýdi diýdi. Näme hatçyňa gaýyl bolup boljak? Onda eger miqýasy saly nuri dan ki her saniýede siset hezar kilometrmiş o? Nuruň sureti? Şeýdämi şo? Her saniýede siset hezar kilometr nuruň sureti bar. Ýani her saniýede 300 müň kilometr gitýär. Eger miqýasy nuriden sen salyny hesap etseň diýýär, binahaýat çyň aslynda asman bar diýdi. Ýetip boljak däl. Sen hesap etşi binahaýat kähkeşanyň içinde küreý zeminiň näme hesiýeti bar? Şu ulakan hally uçda-da, eger Dawutjan bir däne gyly alyp göterse, de şu küreý zemin, şu älem jahandan şu gyl çada ýok. Bes her adama adajygy on maraba bermeklik hiç zat däl Allah'ın mülkünde. Fi jennatin naim. Durşun nygmat bolan baglyklar. Tamam cennet baglyk. O Allah'ın baglary näzirde otada cennetde. Olar gyzyldan boljak. Tamam tenaha ederek taýy cennet diýe gyzyldan boljak. Hemmesi gyzyl. O zaman depede çyksa şahy berkler bar, olar kümüşden boljak diýe. We her bagda bir miwe boljak ýa porum porum miwe boljak. O miweler ne porum boljak? Min kulli fakiyatin zawjan. Her miweden joft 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 Allah berjek. Miweler ol göňde bolup çyrmaşyp almarmy? Ýok. We jenel jenneteýniden jennetiň miweleri ýakynjak boljak diýip. Haýsy miweden boljak? We lehum fiha min kulli samarat. Hemme miwelerden boljak diýip. Fakat daşy alma, daşy pyrtykal. Bärden görende bar ahym beh. Bärden görende mowz. Daşy bir dünýäniň nygmatlary bilen. We utu bihi mutaşabiha. Daşyny görende meňzeş, emma içerdäki tagam ol başga bir zat diýdi. Dünýede nygmaty ýeňde her ajygyp ýe başlaýan ajygyp başlaňda. Ajygyp başlaňda näme etýärsiň? Doýup ugradyňmy, doýman ugradyň, şu taamyň lezzeti azalýar. Emma jennetde iýip başladyň, lezzet köpelýär, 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 lezzete tökenmek ýok. Her miweden iki porum we hemme miwelerden-de doly. Durşy bilen nygmat, her bir nygmatdan. Fi sidrin mahdud. Daragty konar boljak. Jennetiň baglarynda tiken boljak ýa. Wa talhim mamdud. Üstüne goýlan möwüz baglar doly. Möwüzler üstüne, üstüne. Wa ma'in maskub. Wa zillin memdud, ulakan-ulakan keleweler. Pygamberimiz aýdypdyr, jennetde bag bar. Eger biri arap at bilen şoň kelewesinde 100 ýyllap çapsa-da, şoň aňyr kelewesine çykyp bilmer diýipdir. Wa zillin memdud, wa ma'in meskub. Abşarlar her ýerden guýup dur. Bir tesewwür et. Külli jennet baglar gyzyldan, şahy ber kümüşden, miweler sallanygyllu, abşar bu tarapdan, Ha? Akar suwlar aşagyndan akarlar akyp barýar, näherler. Bir näher akyp barýar süýtden, bir näher akyp barýar baldan, bir näher akyp barýar arak, şerapdan, bir näher akyp barýar sap, sada suwdan, hoş, mulaýym hawa. Otada bulut ýok. La yarawna fiha şemse we la zemharira. Gyzgyn ýok, gün ýok. Allanyň nury bilen nurany bolýar jennet. We la zemharira jennetde sowuklyk ýok, merizlemek ýok, dümewlemek ýok. Kakylyk gelmek ýok. Peşew-dehret ýok. Ölmek ýok. Garrymak ýok. Ýadamak ýok. Ýaltanmak ýok. Ýigrenmek ýok. Doýmak ýok. Ha. La yesma'una fiha lagwan wala ta'thima hiç bir bihudegi ýok. Bir-birine samsyklyk edip, bir-birini masgara etmek ýok. Hiç bir günäkärçilik ýok. Ýetenäzeuna fiha ke'sen la lagwun fiha we la te'tim. Bir-birine fakat şohy, hoşluk, hoşluk. Illa qilen salaman salama. Hemişeki hoşluk boljak. Heleý erkegiň emmanyna bilkul hiç bir gyl boljak däl, meger saçyndan başga, gaşyndan başga. Erkekde murt boljak däl, sakgal boljak däl, baldyrda gyl boljak däl, butda gyl boljak däl, gapdal, gabatlarda gyl boljak däl, sap-sada, pygamber Hudaý aýdypdyr, jordan murt, sap-sada boljak diýipdir. Fi jennetin naim. Kim ola? Kim jennete girjekler? Tullatun minel awwalin. Ol awwalkylardan, sahabalardan, tabeýinlerden, tebe tabeýinlerden. Olara meňzeş bolanlardan, olardan köp boljak. Wa qalilun minel ahirin. Ahyrkylardan ki sahabalara meňzeş azalypdyr şu günki gün. Olardan az adam boljak diýýär. Fi jennetin naim ala sururin mawduna. Olar otyrlar jennetiň akarlary akyp barýar. Ho baglarynyň aşagynda owadan-owadan sendeliler, mizler, ulakan tagtlar, ýaşyl-ýaşyl köpçekler bilen. Sendelileri simhaý talaý bilen tikilipdir diýýär. Her ýerde sendeli. We mesakin tayyibe, ulakan-ulakan gasyrlar. We nahrun muttar akyp barýan suwlar. We hululan kesire owadan-owadan eginbaşlar. Bir daragt bilen bir bag bilen Tuba diýýärler oňa. Tuba. Şu Tuba diýen bagdan ýüpek çykjak, ähli jennetiň eginbaşlary şol bagdan bitjek diýip. Tamam jennetiniň bag eginbaşlary. Ala sururin mawduna muttakiina aleýha jennetçiler ol ýaňky mizlere, sendelilere gaýgysyz ýaplanyşyp ýatyrlar, gyşaryşyp ýatyrlar. Muttakiina aleýha mutakabilin. Garşy, garşy, garşy. Hop, indi hyzmatçy gerek da indi. Özüň ýolmalymy? Jennetiň näherinden özüň getirmelimi? Içjek bolanda özüň gidip getirmelimi? Ýok, ýatufu aleýhim wildanun muhalladun. Gül ýaljak, gül ýaljak nowjawan oglanlar hemişe nowjawan. Iza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Şu bir gül ýaljak nowjawan owadan oglanjyklar ki şuny göreňde bir pytrap beten morwaritmika dersiň diýýär. Nowjawan oglanlary gözüň görende adam ýüregine bir hoşluk gelýär. Aý şu 12-13 ýaşyndaky ýüzi gözüni görende bir bir küllen abi jawany şuň wujudynda bar, şu dünýäň gürrüňini aýtýan. Bir abi jawany bir nowjawan oglanyň wujudynda bar, jerýan tapypdyr. Şuny görende adam hoş bolýar. We ýetufu aleýhim şol gül ýaljak oglanlardan wildanun muhalladun hemişe nowjawan seň daşyňda tawaf edip durlar diýýär. Näme gerek saňa? Näme iýjek sen? Näme içjek sen? Gidipdirler, äkelipdirler jennetiň akarlaryndan bi ekwabin jennetiň liwanlary we abarika jennetiň küýzeleri we ke'sin min ma'in ol jennetiň şeraplaryndan getiripdirler diýýär. Içmeden çiň getiripdirler. La yusaddauna anha O jennetiler jennetiň şerabyny içende, olaryň kellesi agyrmaýar. We la yunzifun, samsyklap, akyllaryny, huşlaryny elden bermeýärler diýýär. Içipdir indi piýan bolupdyr, ow, sermest. Akyl-huş jaýynda ýöne. Lap keýp edip lezzetde otyr. Onsoň miwe getirýärler. We fakihatin mimma ýetehayýarun. Höwes eden miwaňy berjekler. Biz myhman bolýas onuň munuň öýümize, bize myhman, mizban öz bar miwasyny berýär. Emma jennetde Allah Taala mizban höwes eden miwaňy berjek. Wa lahmi taýrin, o baglykda da guşlaň zatlaň sesi gelip du. Mimma ýeşteun şu guşlaň haýsy birini höwes etseň, şol guş fakat şu guş iýesiň gelýär. Kepdermi? Hawa, horazmy, aly hekekmi, guwmy, gazmy, ördekmi, barakmy, o jennetiňkiler, fakat eşara şeýle. Allanyň emrinde kebap bolup geljek şeýle. Gaw edip jenneti iýjek, süňkden juda etjek, Allanyň emrine ýamaşan ýere uçup gitjek diýýär. Wa lahmi taýrin mimma ýeştehun. Fakat guşuň eti dä. Wa lahmi wa lahmin mimma ýeştehun. Hewes eden miwaň Allah taala şu taýda berjek. Hop, ondan soňra näme gerek? Garyn doýupdyr indi, piýan bolupdyr indi. Ha, indi näme gerek? Näme gerek? Aýal gerek da indi. Ho, aýal gerek. Aýal hem Allah berjek şu tada. Wa hurun ayn. Hur gyzlar berjek diýipdir. Hur diýdigi sefit beden. Kulli beden. Ayn diýdigi çeşme ahuý. Cenneti wagty hur gyz görende Evvelin bar, ahyryn jenneti, Pygamberimiz aýdypdyr-da, men ahyryn nefer ki meniň ummatymdan cehennemden çykarylýar, sogabyny çekipdir-de, mu'min, muhlis müşrik, ýöne günäkärçilik barmyşdyk, günäsi az kän bolup, sogaby az bolup cehenneme oklanypdyr. Indi şol ahyryn jenneti. Meň ummatymdan çykaryljak, men şoň kimligini bilýän diýdi. Ady kim? Haýsy taýfadan? Onda men bilýän diýdi. Zehnime gelmän şoň ady. Odam ýaňkyny jähennemden çykarjaklar. Ahyryn jennetiň gürrüňini. Oham gelýär, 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 köp adam jähenneme girip çykjaklar. Odam olar jennetiň öňünde birden nähr bar. Oňa aby haýat diýerler. Jennetiler şoňa, ýagny jähennemden çykan jennetiler şoň içine girip çykjaklar. Külli beden Allanyň emrinde sap-sada boljak. Termim boljak. Gül ýalak boljak. Meger maňlaýlarynda bir alamat boljak diýýär. Cehennem, şu jähennemden çykan imanly adamlar. Odan ony jennetide jennete girenden soňra şonda o jennetide ol adamlara cehennemi diýip açaklar diýýär. Alamat bar diýýär. Cehenneme ýanyp bişip çykan Jennetiň alamaty bar maňlaýynda diýýär. Oňam jennetiler jähennemi diýip aýtjak diýýär olara. Otam ol jennetiler ýeke jähenneme girip jenneti bolupdyrlar. Olar Allahdan doga etjek, ýa Allah hemme zada berdiň, şu alamatda bir aýyrsaň. Allahnyň emrine ol alamatyny saram aýyrjak. Indi şu ahyryn jenneti jähennemden çykypdyr, çykýar, gelýär bärik. Otam jennete girip urýar. Otam şeýle gelýär, gelýär, gelýär. Otam aňyrdan nagadar hytmatçylar Palança müň hytmatçy ýaňky jennetiň öňüne o sep durlar diýýär. Öňünden pişwaza gelýärler. Gel, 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 birden ne diýýär, ýagty bolýar diýýär adam. Ýagty bolan ýaňky jenneti tap ýere ýapyşýar diýýär. Oma hytmatçynyň özi diýýär, diýýär, näme diýýär? O ne, şu nur Allaň nury diýýär, baba, bular sen otaň nurlarynyň bir nury diýip, gel diýip diýýär. Ha, om öwrek barýar, öwrek barýar. O hytmatçylar iki tarapda tep tutdurlar. Hoş gygyryşýarlar diýip, biziň seýdimiz hoş geldiň, biziň seýdimiz hoş geldiň. Näme gijä galdyň sen? Haçanda men göz açdyryp goýardyň, doga ediň, hoş bol men gelim diýip aýtýar. Hop sap etdirler jähennemde. Hoş bol men geldim. Şondan o sylag hormat bilen barjak, barjak, bir tagty talaýyň üstünde oturjak. O hem ýaňky 80 müň däne hadym ellerine bisihafin min zahab jen ýaňky gyzyldan gap bilen gazaba. Bu jennetiň Liwanlar bilen-de arak şerabyndan getiripdirler, içmän durjak diýýär. Muny içjek, muny iýjek, muny içjek, muny iýjek. Hemmesini adam iýjek, o doýmak ýok. Her gaýsyny iýen öňküden lezzetliräk. Tökenýär, hemmesi tökendim hawa, gaýgysy oty diýýär, bir lähze şu gapdaldan bir däne şeýle diýip perde göň alýar, azy saçylýar diýip şeýle. Aňyrda bir däne, bir däne ýaňky hadymdan hemmesi gaýyp bolýar diýip. Şeýle gözýär, bir däne hur gyz oty. Şu hury gyzy şeýle gözläp, ah, eý, Hudaý muňa owadan. 40 ýyllap aňňalyk galjak, e, bir näjire owadan. Oho, ahyr ol hury gyzyň özi aýtjak diýýär, Ala leke fina min regbetin ýa Habiber Rahman. E, Hudaýyň dosty, öweda geljekkä, ne gözlediň dogaýadyň, gözletdirdiň goýadyň, näme? O sen kim diýip açjak diýýär. O men seň aýalyň, sen meň aýalym o. Oho. Jennetiň kasiratu tarf gözün tikip duran hur gyzlar. Gözün tikip du, gözün senden aýranak diýip, näme diýseň şol. Kasiratu tarfi aýn. Uruben, beter muhabbetli öz adamlaryny, atraba, hemme jennetileň hur gyzlary atraba, hemsine sal boljak diýip. Am hur gyzlara garanda heleýle narat bolýarsyň. Bize näme bolsam diýerler. Bize näme bolmasam. Kemsali lu'lu'il meknun. Awadanlyklary näce hur gyzlaň. Eýni basyrylyp ýatan morwarit ýalak. Morwarit biz adyny eşidipdiris-de. Sedebiň içinde morwarit dogrulanýar diýip biz eşidipdiris şony. Ozam şo morwarit açylanda, şe sedep açylanda, şuň içinde morwarit çykmaly, heniz el degmedik morwarit. Şun ýalak hur gyzlar awadan boljak. Om Ummu Seleme razyýallahu anha o da heleý-dä bilýäň. O hem heleý jemaatda bahyçylyk diýende bir zat bar, erkeklerde bar. Heleýlerde beterräk bolýar. Om ýa Resulallah diýip diýe, Nisa'ud dunýa afdalu amil hurul aýn. E hur gyzlaryň şu kadar jennetde Kuranda tärifi bar. Kemsalil lu'lu'il meknun, basylyp ýatan morwarit ýalak. La yusaddauna anha uruban atraba kawa'ib atraba. Ha, şu bir Allah jennetiň hur gyzlaryny öwüpdir. Nisa'ud dunýa afdal amil huril aýn. Şu hur gyzlar awadanmy? Mähribanmy? Muhabbetliräkmi? Awadanrakmy? Ýa dünýäniň imanly zenanlary diýdi. Pygamberimiz aýtdy, "Bel nisa'ud dunýa afdalu minel huril aýn." Belki şu dünýäň imanly zenanlary o hur gyzlardan 70 müň barabar afdalrak bolar. 70 müň diýeni arap dilinde bir Mygýas-da, sen müňde zähmet çekä sen muňa ýetip bilmersiň diýýär türkmen. Ýani müň zähmet çekmek däl, sen näme etseň eda sen şu derejä ýetip bilmeýän diýip aýtdygy. 1070 müň diýdigi agaç şu arada gabyly mugaýsa de. Imanly zenanalar hury gyzlardan 70 müň barabar afzal, ýani gabyly mugaýsa de. Imanly zenanlar şu kadar owadan boljak. O bima dälike ýa Resulallah? O näme diýip şu dereje imanly zenanlara berlipdir? Näme diýip berlipdir? Ona bir salatihinne diýipdi. Namaz okaýarlar derekdi. Hur gyzlar namaz okaýmaýar. Şu otada ibadat ýok. We bi siýamihinne araza tutarlar derekdi. We bi ibadetinillahi taala Allahyň aýdanyna görä bolarlar derekdi. Allahyň aýdanyna görä. Halkyň aýdanyna görä bolmapdyr. Halkyň aýdanyna görä bolupdyr. Iliň aýdanyna görä bolman, diniň aýdanyna görä bolan zenanalar şo jüre Allah Taala şolara ekram etjek. Bir rowaýatda gelýär, her imanly erkek adama 72 däne zenana beriljek. We şu 72-iň de ikisi şu imanly adam, şu dünýäň imanly zenanlaryndan boljak diýip. Oňam sahaba 72 näce oňuşmaly hem bile bilen. He näce oňuşmaly bile bilen? Tada oňuşup bolman gitdi. Bir gije oň ýanynda bolmaly, bir gije oň ýanynda. Oň oň nawasyna barmasaň bu dawa otam. Ikeleý, bir de bir erkek orta arada, o ikisiniň hütdesinden gelmän, ony bol üçeleý. Gelini mun dogurla. Sahabalar ýa Resulallah, bu näce 72 däne aýal Näform bolar bi? Onuň Pygamberimiz aýtdy diýe, her erkege 100 adamyň güýji beriljek diýdi. Onuň gaýgyty ýok onuň. 100 adamyň güýji bolsa. Hyýal etme bu gyýafam hadyt beýle. Ýok, 30 metr boý berjek. Hediýe erkege de. 30 metr ol okan meme bar ha. Oň goly näzire bolmaly, boýny näzire bolmaly, ýüzi näzire bolmaly. Oturan ýeri näzire bolmaly. Ha? Şu kadar Allah bir heýkel berjek şu taýda. Şu kadar Allah şu taýda nygmat goýupdyr maňa saňa. Zenanalar onam şol hur gyzlaň başlyklary boljaklar. Hemişeki, hemişeki şu taýda ýaşamak boljak. Wa hurun ayn, hur gyzlar ke amsalil lu'lu'il meknun, eýni basylyp ýatan marmarit ýalak. Nämeden üçin bu padaş? Jazaan bima kanu ya'malun öz dünýede eden çeken zähmetlerinden çürindi. Türkmeniň samsygy näme diýýär? Şeýde. Maňlaýyňa ýazgyla hem jenneti jähennemi. Awwal ýazgyk goýupdyr bu diýýär. Onda Kuran näme üçin gelip onda? Pygamber näme üçin gelip onda? Onda Allah adyl diýip bolarmy şeýtse? Kullu Kurany agtar, hiç bir aýa Kurany tapmarsyň. Ki jennetiler diýsin, jähennemiler diýsin, jähennemiler diýsin, ki ha biz awal maňlaýymyz ýazgylymyşdyk. Biz de şundan çürim jähennemi bolduk. Beý diýmeýärler. Fi jennati yetesaalun ehli cennet cennetiň içinde soraýarlar jähennemilerden. Arada perde goýupdyr Allah Taala. Ma salakakum fi saqar. Näme jähennemi bolduňyz? Kalu we de etraflaryň öde. Lem neku minel musallin namaz okamaýardyk. We lem neku nut'imul miskin garyp gasar üşür zekat ýokdy. We kunna nahudu ma'al haidin. Zindigi bihuda. Ertden soň aýnaň başynda bu taňy reňk kur, o taň gazy halka takdyrjak diýär. O pasuryň başynda, baragyň başynda, filmiň başynda gel, nälekem jumunk berýär. Ve kunna nahudu ma'al haidin. Zindigi bihuda. Allah şu gözleýän zadyň Allah razymy, narazymy? Yslam şuňa ijaza berýärmi? Şu barjak toýuň Allah Yslam ijaza berýärmi? Şu geýen egin-başyň Yslam ijaza berýärmi? Bihuda, bihuda. Ve kunna nukezzibu bi ýewmiddin. Kyýamat gününi inkar etdi. Aý, o dünýä gidip gelen mamay, o dünýäde bir zat bolar diýip aýdar. Jazaa'an bima kanu ya'malun şol jennet imanly adamlaryň eden padaşlary näme? Şol eden amallarynyň gabalynda. La yesma'una fiha lagwan we la ta'thima o taýda hiç bir bihudegi ýok, hiç bir günäkärçilik ýok. Illa qilan salaman salama. Hemişe salamatlyk, hemişe. La yebguna anha anha hiwala. Jennetiler hiç wagtda jennetden öwrülip gaýdasy gelenokdy. Elen derre sen marahim ba tamamy teşkilat gidin. Jeňňel Gülüstana bar tamamy teşkilat gidin. Bir hijde çarhyň mat kireýalyň, içinde hemme nygmatlary goýunsyň. Aňyrsy üç gün aý boldy da ýür gideýin. Ýadadyk da, doýduk da, ýigrendik de gideýin. Emma jennet jennet umumy jennet da, hususy jennet. Pygamberimiz aýdypdyr şu jennetler Firdowsy diläň Allahdan diläňizde. Şol Allahnyň hususy jenneti güne 5 wagt awdallanjak, umumy jennet güne bir wagt awdallanjak diýär. Bu kimiňki derejesi? Bu ol ashab, sahabalar, tabiinler. Şolara meňzeş bolan adamlaryň ýaňky derejesi. Ikilenji dereje kim? We ashabul ýemin. Desti rastylar, name amallary sag elinden berler. Sag elinden berlipdir. Ma ashabul ýemin hoşa bahaly dessirasyla. Bular näme nygmatda boljak? Fi sidrin mahdud. Baglar boljak. Tikensiz, we talhim mamdud, üstüne goýlan mowzlar, we zillim mamdud, ulakan-ulakan keleweler, we ma'in maskub, her ýerden, her ýerden abşarlar, we fakiyatin kathira, köp miwe, la maqtu'a, oňa kat bolmak ýok, we la memnu'a, mundan iýmeli, ondan iýmeli, hiç bir memnuiýet ýok, we furuşin merfu'a, owadan-owadan zenanalar, inna anşa'nahunna inşa'a, Bize Allah Allah aýtýar. Biz şolar zenanlary owadan suratynda ýaratdyk diýýär. Fejalnahunna bekara biz olary gyz etdik diýýär. Jennetiň hury gyzlary, jennetiň imanly zenanlary hemişe gyzlyklar jaýynda boljak. Uruban aşyk boljak öz adamlaryna. Atraba hemsen nisal jenneti öz zenanasyny görende şonuň bedeni Şeýle bir daşyndan görünýärdi, daşyndan. 70 däne egin-baş geýdiriljek, ýüpek, jennetiň egin-başlaryndan, äbrişemden, şoň içinden baldyr görünýär diýýär. Baldyrynyň içinden süňki görünýär diýýär. Süňküniň içinden ýiligi görünýär diýýär. Onda näme lezzet bolmaly Allah bilmeli. Jenneti wagty iki öz zenanasy bilen ruderru bolanda, şonuň ýüreginden özüni görýär diýýär. Jenneti ýagyn etýär diýýär ki, şu meniň zenanam, şi fakat ýüreginde men bar. Zenananyň sylag hormaty nämede? Bir adam bilen bolmakda. Jennetde de şeýle. O tada biri bilen bolmaly. En içtada biri bilen bolşy ýaly. Zenananyň sylag hormaty şonda. Ve fakiyetin katira fecealnahunna abkara uruban atraba li ashabil yemin sulletun minel evvelin geçenlerden köp adam ve sulletun minel ahirin geceklerden köp adam boljak. Doga et ýene biz şolardan bolaýly. Ýalbarmaly şoňa, sygynmaly şoňa. Esli maksat şol gün ýaly. Şol gün belli boljak. Indi yzyny gulak atan yzyny. Ve ashabu şimal Desti çepiler ol adamlar ki name amallary sol elinden berlipdir. Ma ashabul şimal beda bahal ashabu şimal. Name amallary paýlanypdyrlar sol elinden beripdirler. Wa amma man utiya kitabahu bi şimalihi emma ol adamy ki name amal sol elinden berjek. Heleýden erkekden. Feyekulu ya leyteni lem ute kitabi aýtjak eý kaşke eý efsus gör bu namany men cehennemi boldum. Öňki hepdede men munafyklar hakynda gürrüň berdim-ä. Ki bu bizi allamasyn, aý biz musulman ahymaý, bir gün biz jennete gireris. Peygamber aleyhisselam wagtynda we mimmen hawlakum minel a'rabi munafiqun. Siziň daş töweregiňizde ey Resul Huda, Medinäniň daş töwereklerinde we min ahlil medineti ahli Medineden maradu alen nifaq, munafyklyga adat eden adamlar bar diýär. Medinede munafyk barmyşdyr. Meni sen özümizi Kur'ana erz edeýli. Sünneti Resuly Huda erz edeýli. Özüňi şeriata mutabyk etmeli. Aýtýan kefiň bilen bolup bersin deň gelmeli. Musulman bolmak, kamil musulmançylyk namaz okamak däl. Musulmana kamil, mu'mine kamil bolmak namaz okamak däl, namaza amal etmek. Mu'min zenana bolmaklyk ýa erkek bolmaklyk Kuran okamak bilen ne? Kurana amal etmeklik bilen. Pygamberimiz aýtýar, "Kem min talil Kur'an yel'anuhu." Çebes ýar Kuran okaýanlar ba ki Kuran şol lanat etýär. Lanat bolsun sana. Kuran lanat etýär. Kem min musallin lem yezdud min Allah illa bu'da. Çebes ýar namaz okaýanlar ba ki namaz şony Hudaýdan daşartýar diýär. Pes namaz okymak mu'minlik däl, musulmançylyk. Mu'minlik näme? Namaza amal etmekdir. Kuran okymak mu'minlik däl, musulmançylyk. Emma mu'minlik näme? Mu'min diýenler şu Kurana amal etýänler. Mu'min bilen musulmanyň näme farky bar? Özüň ýaňky Allahumma gfir doga etýäň, Allahumma gfir lil mu'minine wal mu'minat wal muslimine wal muslimat ýaly erkek heleýli er, erkek imanlylary, zenana mu'minleri Erkek musulmanlary, heleý musulmanlary bagyşla diýýäň, musulman bilen mu'miniň farky bar. Musulman la ilaha illallah Muhammed Resulullah diýipdir, parhy ne de? Gezip ýaý inkar eden aý bolar da bir gün. Beter gaty tutup ýörmeseň muny, ganymat bolsa bolar. Günäkärçilik bilen gezýär musulman diýenleri. Emma mu'min diýenleri günäkärçilikde gezmeýär. Günä etmeýän ne? Günä her kim etýär. Emma çalany toba etýär. Hudaý nekede gybat edadimi? Tohmet edadimi? Halafy sünnet gidadymy? Halafy şeriat gidadymy? Bir iş etdimi? Näme etdi? Şol imany şony tobasyz aram goýanak. Pygamberimiz aýdypdyr-da, mu'miniň halaty näcire? Günä edende diýipdir, depesine dag ýykylyp gelen ýaly. Munafyk bela nisbet näzire, günä edende indi burnuna siňek goýan ýaly, hak dogry. Hyýalyna edersin. Gorkmaly biz şolardan bolamaýly. Şu günki musulmanda şu gorky ýok. Bilen ýagdaý näzire? Oho. Fi samimi we hamim. Gyzgyn ýel boljak. We hamim, gyzgyn suw boljak. We zillin min yahmum. Köle boljak tüsseden. Cehennemilerden sürüp sürüp cehenneme garşy alyp gitjekler. Wasiqallazina kafaru ila cehenneme zumara. Cehenneme garşy alyp gitjekler guruh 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 suwsap suwsap alyp gitjekler şeýle garşy. Hatta iza ja'uha ta ki cehenneme garşy golaýlajak futihat abwabuha gapysy birden açyljak otam. Aňyrdan cehennemiň Sakçylara öwüljek. Wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha cehennemiň sakçylary sorajak. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum. Hey size pygamberler gelmedilermi? Pygamberleriň janyşinleri gelmedilermi? Aýdan diýen bolmadymy size? Ki şu gün hak, ölümden soň direlmek, cennet cehennem mamla bar, aýdylmadymy şu? Kalu bela. Kad ja'ana nazir. Bize geldi. Fakazzabna. Ay erçekden aý. Beter gat tutup bermäň muny. O dünýä gidip gelen barmy? Wa kulna ma nazzalallahu min şey. Allah'ın hükmü däbi. Akul özünden düzüpdir muny. Pygamber pygamber diýip adamlar Allah kesipdir bular. Özlerinden döretdirler. In antum illa fi zalalin kebir. Afsus ýerlerini. Wa qalu law kunna nasma. Ey kaşke biz aýdylan kebe gulak asan bolsak, aw naqilu ya aklymyzy işleden bolsak, ma kunna fi ashabis sa'ir. Biz cehennemi bolmardyk diýe. Guruh guruh cehenneme garşy barýarlar. 7 tabaga her gaýsy öz tabagasyna garşy gitjek. Iňki etegi tabaga Hawiýa, munafyklaňky, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip-de, yslama görä ýaşamadyk adamlar. Iňki eteki tabaga garşy gitmedi. Ondan gonda, ha, Laza, ýehudileňki. Ondan gonda Hotama, mesihileňki. Ondan gonda Sakar, materialistleňki. Ondan gonda Sair, bi mejus, ateşperestleňki. Ondan gonda Jahim, bu müşrik kafirleňki. Ondan gonda iňki gonda Cehennem, günäkär musulmanlaňky diýýär. O ýanyp çykjaklar bar-a. Iňki defekisi şo. Galan altysyna berkol çykmak ýok. Cehennem bärden barýarlar, gözläp barýarlar. Tutan aga Allah'yny bu dünýä, bu dünýä tutup batana, bu dünýä tutulýan ýerde. Innema nuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Biz kyýama, biz Allah tutgyny Hesaby kitaby, jezany haýsy bir güne goýduk? Li ýewmin ol bir güne goýduk. Teşhasu fihil absar. Gözler açyk galjak. Cehennem agşam güruhyny alyp barýarlar. Fi zillat fi zillin zi salati şuab cehennemiň içinde ho ot lokurdyklap gaýnap gaýnap tekadu temeyyezu minel gaýz. Cehennem gaharyndan ýaryljak bolýar diýe. Cehennemiň odundan üç däne tüsse bar diýe tüsse. Cehennemiň üstünden şeýle, biri beýle, biri beýle. Teşhasu fihil absar, gözler açyp aňňalyk galjaklar. Muhti'in, muqni'i ruusihim, la yertaddu ileyhim tarfuhum. Göz, gözläp aňňalyp, yzyna gaýdanak gözleýär. Käwagt adamy geňzap görersiň, şu gözläp galýaň. Cehennemi şu alyp barýarlar, gözläp, göz gitjek cehenneme garşy, göz yzyna öwrüp geljek ýa diýär. La yertaddu ileyhim tarfuhum we afidatuhum hawa. Ýürek umytdan boş külden alyp barýarlar meni. Çüňňürligi nagadar, çüňňürligi. Daşda öňe diwar bar diýär, diwar ýedi tabagaň. Pygamberimiz aýdypdyr, diwarynyň ini 40 ýyllyk ýol diýip diýär. Deh santi, bir santi, si santi, çehel santi, ýarym metr, şäs santi de. 40 ýyllyk ýol Adam atadan ta ahyry noktaýy gyýamat ynsandan jyndan girmeli adamlar bar, jydamaly şu oduna. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum guruh guruh edip şoň üstüne oklanjak adam adamlar Hudaý hakka. Çüňňürligi näzire diýe. Otu bende gazwan aýtýar. Wa kad dukira lana ennel hajara yulqa min şefati cehennem. Bize şu kep aýdyldy. Bir cehennemiň kenaryndan şeýle inäwede, ha, daş ele oklansa diýen, oklandy. Feyehwi fiha seb'ine am. 70 ýyl şu daş etek barýar, etek barýar, etek barýar. La yudriku laha qa'ran. Şu daşyň etegine ýetenok. Cehennemiň oduny Allah ýakypdyr, müň ýyllap ýakypdyr, agarypdyr. Müň ýyllap ýakypdyr, gyzarypdyr. Müň ýyllap ýakypdyr, gap-gara bolupdyr diýär. Şu wagt cehennemiň ody gap-gara diýär, gap-gara. Şeýle bir lawurdap duran ot. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Şu sakçylar sorap dur-da, näme aýdan diýen bolmadymy? Aýtmadylarmy size? Ha. Aýdan diýen boldy. Gulak asmadyk ýaly. Onam cehennemiň iň eteginde Zakkum diýen bir bag boljak. Otdan bag döretdir Allah Taala. Oduň içinde bag. Zakkum diýen bir bag. Cehennemiler ajygjaklar, ajygjaklar, iýmäne zat ýokda. La'akiluna min şejerin min zakkum. Cehennemiň şu zakkum diýen bagyndan iýjekler. Femali'una minhel butun. Garynlaryny şondan doldurjaklar. Feşaribuna aleyhi minel hamim. Indi iýipdirler-de. Doýmaga ýok onda. Ha. Iýipdirler indi suwsaýarlar diýýär. Suw içjekmi? Pygamberimiz aýdypdyr. Wagtyka jähennemiň şu gyzgyn hamim diýýär, lakyrdyklap gyzgyn turan suwundan içjek bolanda, şu getirdim şeýle dodagyna garşy, ine şu eteki dodak şeýle gelip garna geljek. Depeki dodak göňe galjak. Bir wehşetnak gyýafa. Feşaribune aleyhi minel hamim. Feşaribune şurbel him. Eýni suwsap ýatan düýeli ýaly içjekler şundan. Hâzâ nuzuluhum ýewmeddin. Şu siziň myhmanyňyz diýýär. Allah aýtýar, Nahnu halaknakum. Biz sizi ýaratdyk. Felewla tusaddikun. Siz kabul etmeýäňiz şuny diýýär. Felewla tusaddikun. Kabul etmeýäňiz siz şuny. Şol cehennem öwde Hudaý saklasyn. O, olar näme cehenneme düşüpdir? Allah olara zulm etdirmi? Allah olara zulm eden zady ýok. Innahum kanu qabla zalika mutrafin. Awal olar dünýede gaýgysyzdylar. Wa kanu yusirruna alal hinsil azim. Günahy buzurk şirke israrlary bardy diýe. Şirki bu Huda, fakat Allahdan gaýry çagyrmak diýme. Şir riýalary görýäňmi göz üçin? Pygamberimiz Men salla ýurai fakat eşreke. Her kim göz üçin namaz okysa Allaha şirk getirdi. Men tasaddaka ýurai fakat eşreke. Şirki bu Huda balaterini günah. Riýa da haramda. Haçana çenli şeýdip ýaşamaly şuny? Haçana? Sen bir taryh belli şuňa. Aga men falan günde meni muhlis boljak. Falan günde meni aga men feýsel etjek. Men şunda men Hudaýa görä boljak. Jan dogan haçan gitjegini bildi. Innahum kanu qabla zalika mutrafin we kanu yusirruna alal hinsil azim. Şu günahy bozuş şirke, şirke bak şu Allah'a şirk getirmeklik. Şoňa esrarlary bardy diýýär. Ýani adam bu käwagt riýa edamaň bolýar da, käwagt mubtala bolamaňmy, ýa toba etmez. Ve kanu yekulun iza mitna ve kunna turaban ve izaman e inna lemeb'utun. Hemişe şey diýerler de, e iza mitna, e ki biz ölsek. Ve kunna turaban kum bolsak, e inna lemeb'utun. Bir ýaňaşdan dirilmelimi? Ew abauna el-awwalun, awwal ötenleň içenlerimiz bar. Olar da dirilmelimi? Kul innel awwalin vel ahirin lemecmu'una ila miqati yevmin ma'lum. Aýt şolara, awwalky ahyrkyňyzy bar ýoguňyzy şol Üýşürilýän ýere Alla taala üýşürjek diýipdir musulman. Otam şo taýdan gaýgy etmeli. Asly zendegi işi. Şundan şim gelipdir biz. Galanyň hemmesi gürrüň şu. Meň öýüm, meň ýurdum, meň gyzylym, meň kümşüm, meň falanym hemmesi boş gürrüň. Ýalan gürrüň. Allah dur, biziňki däl ahyryn. Otam şo taýdan insan ne etmeli? Sadaja haşy. Gyn zat däl. Sen fikir etme islam bir gyn zatmy diýip. Beter sada. Behterin din islam dini. Sen dünýä ahyradyň hoşbagty şunda. Her bir hukmyke buýrupdyr. Welew inke göze görnüp duran peýda ýok ýalak, sen dünýäň de haýry şunda, ahyradyň da haýry şunda. Ferezen we enälikimiz jelbabi keşwa tikilip dur. Himmet ediň. Ine elhamdülillah Abdullah Emiriň zenanasy. Oglanlardan eşitdim, gawy tikipdir. Hiç zat däl şi. Ýüze galmak gerekge. Depejinden çadyr oklan, çargat oklamaly. Sen nämäň nämeligini bilip bilmesen. Awala bar ahym, sap sada hatda çargatda aýyrmaly. Gezmeli çykýar görsün millet dogryny görsün. Näme Amanjanyň oglary, bu da tiki, buň oglary tiki. Şu Allanyň hukmy de çadyr. Jelbap, jelbap diýen çadyr diýmäň. Çadyr diýende welaýatda ýa-da şu öw açyk bir zat. Oňa özüni saklamak bir iş. Jelbap hukmy zenan heleýleşini geýmeli we şu bir gyzgyn bolýar. Gyşyň günde hürdükläp bermeli. Gyzgynda bar hem şu forum gyzgyn. O şu bir ulakan zähmet. Emma aýal dogan sen şu jelbabyň Allanyň hukmyndan başga, Allanyň hukmyna gürrüň ýok. Allanyň hukmy bolmakdan başga Şunda nagadar menafet bar seň özüňden çürim we başçaky musulman doganlaň zendigisinden çürim. Aýy penjano sure Ahzab. Fikr etmeden ama Allah'ın aýtýanmy aýtýan bilen jelbap goýar. Ama Allah'ın kim ahy? Kur'anyň hukmy. Aýy penjano sure Ahzab. Jeläbip gelýär, çadyr şo, köýnek däl şo. Olakan çargat däl şo. Ha? Wakarna fi buyutikunna eý zenanalar, pygamberiň heleýlerine Allah destur beripdir. Hemme imanly adamlar zenanlar destur. Wakarna fi buyutikunna eý imanly zenanlar, öz öýleriňizde karar tapyň. Wa la tabarrajna tabarrujal jahiliýetil ula. O jahiliýeti gablal islam şoparym siz gezýärdiňiz, şoparym gezmäň. Näme diýdigi? Ýüzüňizi açyk gezmäň diýip aýtdyk. Şoňa Kuran jahiliýeti ula diýipdir. Otam şu jelbaby şu wagt geýeňde, seň özüňe olakan peýda. Başga kim musulman doganlaryňa peýda. Ne yaparym? Kuranda o iki tane höküm bar. Kul lil mu'minin aýt imanly adamlara, erkek adamlaryň gürrüňi. Yaguzzu min absarihim öz gözlerini hefazat etsinler. Ve kul lil mu'minati imanly zenanlara da aýt, yagzuzna min absarihinna öz nigahlarını hefazat etsinler namahremden. Wagty bir zenana Jelbap geýýär. Hijab islamysyna aýat bedeni belli bolmaýar. Jelbap bilen belli bolmaýar. Her näçe giň köýnek geýe, onuň jaýyny tutmaýar. Jelbap, Kuran diýipdir, jelbap diýipdir. Otam şony geýip-de ýüzi örtügli bolanda, awwal Allanyň hökmi näme? Erkek adamlar gözüni saklamaly. Wagtyky bir zenana gelýär, jamaada Jelbap ýok eginde, bela nisbet oňa muňa özüni meýil etdirýär. Şu zenanaň jelbap geýmesizligi köp-köp hanabadanyň dargamaklygyna sebäp. O näme diýip? Erkek adam görýär, görüp-de ýürege düşýär. Şuň üsti bilen aşnaýy-haýy nameşru tapylýar, şuň üsti bilen dusty-haýy nameşru tapylýar, jamaany şu fesada çekýär musulman dogan. Wagty bir zenana şu jelbap geýýär, şu Allanyň hukmy ýöremekligine erkek adamlara bir kömek. Şu erkek adam awala öz hefazat nezer etmeli. Bir wagt hefazat nezer edip bilmese, näme bolýar? Şu zenana kömek bolýar, şu erkek adam näme etsin? Günäkärçilige mubtala bolup da, başga bir bilen babe Halap we şer'e dusy asmasyn. Hanabadaň çaşmasyzlygynyň sebäpisi. Bir zenana o bir zenana aýtsa sen näme çadyr geýip ýörsiň? Ýa bir ýakynda gürrüň eşitdim, beter awadan gürrüň. Ahyr jilsinde menden şony alyň ýöne. Bir zenana çadyr geýip bir namazhana bardym diýär. Çadyrym bilen bardym diýär. Om o zenana diýär, bir ýerde otyr diýär öýüň böwründe. Ýa namazhanaň böwründe. Odam şondan namazlygymy ýazdym diýýär, namazymy okajak bolup diýýär, ýaňky diýýär, bir däne metere oklat diýýär. Oý, nädip diýýän gara zat diýip. Sallam säjem bolup, ýüzüňi örtüp. Kyýamat da bolup berşiň. Şeýle gözledim diýýär. Men bilen diýdim diýýär. Onda hawa sen bilen diýdi. Ondan soňra siz bilen gürrüň etdiň etmediň siz. Oh, gadym pygamber wagtyndaky adamlar ýalak. Nädip diýýäňiz? Asr hajar şu form bir zat bolarmy? Onda diýdim diýe, ki meniň hijabym raýat etmekligim, jelbap geýmekligim senden çürim diýdim diýe. Bir form boldy diýe. Menden çürim? Hawa senden çürim. Onda sen satyldyňmy? Hawa men satyldym. Ne form adamyň bilen aşna bolduň? Onda falan ýerik bardyk. Toýda tommakda bir zatda bir-birini gördük. Oşa form aşna bolduk. O şoparym diýdi biz izwaç etdik. Hop, pes seniň aşnaýyň näme bilen başlapdyr? Bir zenana bir erkek birbirini görüpdir, şondan başlapdyr diýen hawa. O sen näme kararyň ma, etimadyň ma, sen adamyňa diýdim diýe. Ke şol başga bir heleýde görüp, oňa da hewas edip, Ha? O bilen oň dyzyna gitmesini diýdi. O biz bir-birine söz berdik diýdi. Söz näme diýdi? Garizaň bar ýerinde, nefsiň bar ýerinde, şeýtanyň bar ýerinde söz ýaraşýarmy? Iň hem adamlar meger nikada söz bermepdirmi? Muňa söz ýaraşmaýar diýdim diýdi. Biz gözle diýdim diýe, Allah maňa hukm edipdir. Namahrem göremde gözümi ete oklap, menem jelbap geýmeli. Şu meniň jelbap geýmekligim seni hanymyň Sen hanabadar, hanabaryň zendigisiniň çaşmasyzlygyna sebäp. O näce diýdi diýe, sen görüp adamyň maňa aşna bolup dursaň, men ne bada hem ýüz gözüm açyp her form bolupdy hyýabana görse girsem, seň adamyň meni görse, awal seni görüp seni söýüpdir, meni görüpdi meni söýse, aýa senden sowýarmy ýa sowýmazmy diýdim diýe. Bir durdy diýe adam. Hakykat şeýle-de. Pesçi jelbap geýmeklik hanabadalaň çaşmasyzlygyna kömekçi. We zenanaň-da özi Zenana bir keramaty bar. Eýni wagt gyzyl, kümüşi bir gawdan gaw ýerde saklanýar-da, zenanaň gawlygy, yzzaty, abraýy, hormaty, sylagy şunuň örtgüli bolmaklygynda. Omar aýtdy diýýär, men şu gyzgyndan gyzgynda derläp şu jelbap diýip beren zadyň özi köýnek-ä köýnek, bu-da depesinde gyzgyndan gyzgynda men depesinden-de çalga dörtünip, şuny hara köýläp, bu depäňden-de bar hem seň nefesiň-de degip dur, ýüzüň derläp dur. Men şu zähmeti tahammül etýän, nämeden çynym? Seni musulmanyň hanabadasy çaşmasyn diýdi. Men şun bir ele çy diýdim, Allah'ın hokmlygyndan başga. We meniň de öz zendigim şu bilen mesun galýar. Her kese nakes bila nisbet ýoluň ugruna geçip barýarkam, meniň awadanlygymdan susaýdy bilmeýär diýdi. Aňyrdan göreňde jelbaply gelýär-de, biz erkek adam şeýle-de şu. Göreňde ha şu şahsyýet, dindar heleý. Eger ýarym metr aramy bolsa bir, bir metr ýarym etýär, gap tarapdan geçýär şoň. Hudaý nekede bir ehtiram ýolamdan diýip. Otam şu taýda ma doganlar inşallah taala hemmete deýliň. Allah towfyk bersin. Allah ta dünýä ahyryny abat etsin. Zähmet çekeli öz hakymyzda, hanym adam hakynda kitap okaýaly birdeş. Şu kitap bar, şu kitap. Kur'an. Terjime Kur'an alyň. Kitap okyň, sünnet Resulullah bilen ýaşaýly, Allah'yň aýdan bilen ýaşaýly, pygamberimiň aýdan bilen ýaşaýly. Biz çar saat dine görä ýaşaýly. Günä etmeýän ýok, günä etdikmi? Ýene istiğfar edeýli, toba edeýli. Allah Teala mehribandyr. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme salli ala habibik ve sallallahu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Adede halkik ve rıza nefsik ve zinete arşik minel kerimet. Ya Allah, nasıl edilen görün ya Allah, fadlı kerimi kabul et. Ya Allah, öz muhabbetini, Resulün muhabbetini, dinin muhabbetini ya Rabbi, yüreklerimizi caylaştır. Ya Allah, şu fani dünyadan bizi, oğlan uşağımızı, adamımızı, zenanalımı, Hemmejigimizi Ýa Erhamer Rahimin öz dergahyň iman bilen bolmagyny towfyk berewer. Ýa Allah mähribansyň. Sen ihsan etdiň bizi halk edipdirsiň. Ýa Allah ihsan üstüne ihsan bizi musulman dünýä getiripdirsiň. Ýa Allah ihsan üstüne ihsan ýa Allah towfyk berdiň bize. Şu jelsede şerek edip ýa Allah sen kelam bilen hem kelam bolmaklyga. Ýa Erhamer Rahimin elimizi serip dur dergahyňa ýa Allah. Sen hidaýet dileseň hidaýet etjek diýip dursuň ýa Rabbim. Ýa Allahym sen hidaýet et bizi. Hak hidaýet eden ýa Rabbel Alemin. Bizi ol güwälendir başga musulmanlara. Allah uly il türkmen Serhat çaşygly. Ýa Allah hijap elleňe düwli, namys elleňe düwli, gaýrat elleňe düwli. Ýa Allah şun bir ýerden başlamaly, ýa Allah şu başlaýanlar bizlerden aýdandyra gör. Ýa Allah başga musulman doganlaryň ýa Allah öz din diýanyna gelmekine towfyk ber ýa Rabbel Alemin. Ýa mujibed dawat, ýa semiyal alim. Dini biziň aramyzda dikelde bor ýa Rabbel Alemin. Uýatly, haýaly, Hijaply zenanlary çykaryp başdaky zenanlar ýaly ol goýlandyr ol ýa Rabbel Alemin ýa Mujibed Dawat ýa Semiyal Alim ýa Allah bergili adamlar bar ýa Allah bergileri özüň asan edewür öýsüz adamlar bar ýa Rabbel Alemin ýa Allah öýler öýli bolmakdan asan edewür ýa Erhamer Rahimin öl ölmän ýören köp jawan oglanlar çykman ýatan köp gyzlar ýa Allah Mähribansyň ýa Erhamer Rahimin özüň asan edewür ýa Rabbel Alemin ýa Mujibed Dawat ýa Erhamer Rahimin Dyndan ýatan musulman doganlarymyz ýa Erhamer Rahimin Ýa Erhamer Rahimin şolaryň azat etsin. Ýa Allah asan edip öz ýoluna gelmekine towfyk ber ýa Rabbel Alemin. Allahumma nufawwidu umurana ileyk umura dunya wal ahira. Fatira semawati wal ard ente waliyuna fid dunya wal ahira. Tawaffana muslimin wa alhaqna bis salih. Rahmet.